O sen şu günki gün Fezaý Mejazyda eşidýändirsiň. Ke kempeýin dogrulapdyrlar. Guruhaý Fezaý Mejazy dogrulapdyrlar. Mulhid, bidinler. Allah we kyýamata ynanmaýanlar. Kempeýin dogrulapdyrlar. Nämeden çürim? Şundan çürim. Ke her kim şu Kur'an Kur'an diýýäňiz, Allah'nyň kelamy diýýärsiňiz, her kim şu Kur'an bizi otlajak diýýär olar. Her kim däwet etýärler ynsanlary. Her kim gelsin Kur'any otlaýanyny özi film alsyn, bize ibersin. Göräýli şu Kur'anyň eýesi, şu Kur'any iberen, Kur'any nazil eden eger hak bolsa, bizi görüp duran bolsa, bizden habar bolsa, hop bize bir zat etsin-da, men Kur'any otlapdym. Men kitabyny otlapdym. Men pygamberine ihanet edip dun. Men bir ummatyň diýanatyna ihanet edip dun. Men ýene kim otlap dun-da. Başarsa men tutsun-da. Şu tefekkürde gezip bilen adamdan akmak adam dünýäň ýüzünde ýok. Şu o näme diýip, bu dünýe tutum ýerde. Pygamber Huda aleyhisselam öz wujudy şerifi Mekke'de ba. Ebu Talib hem Kur'an'a sevipdir hem Kur'an peygamberine sevipdir. O şoňa Hudaý Teala ne kadar muhlet beripdir? 13 ýyl, 14 ýyl. Ebu Lehebiň gürrüňi. Ebu Leheb gelýär, Kur'any da sevýär, Kuran inen pygambere sögýär, o-da bir günde, iki günde, üç günde, dört günde, bir ýyl-da, iki ýyl-da, üç ýyl-da, bäş ýyl-da, on ýyl, on üç ýyl, on dört ýyl Jeňgi Bedre gaýtma bolanlarynda, şonda Allah Taala şony heläk edipdir. Eger Hudaý tebarek we taala şu dünýede her kimiň etşine görä, tutşuna görä, şu edenine tutmaly bolsa, he? Ýalňyşan ýerinde tüýndermeli bolsa, Gapdaly gyşanyny kakmaly bolsa, onda ony hemme adam düzeler ahym o. O gara jany ýok oňa, şeýdem. Sen şu wagt sefere gideňde 110, 120, 130 bilen gelýärkäň, şu dol ýüregiňde gorky bar. Öwde ýokdur-a, daş anakdan gözleýäň. Ýokdur-a. Gördüňmi, derrew basýaň turmada. Ýokdur-a, näme? Gorky bar-da. Eger Hudaý tebarek we taala her kim şu eden ýerinde tutmaly bolsa bar-a, onda günä etýän adam tapylmar. Kakyp aljaga hemme jeňi. Şu taýdan Allah tebarek we taala Kuranda aýtýar: "Ve lev yu'akhidullahu an-nase bima kesebu." Eger adamlary Allah taala şu edip berişine görä tutmaly bolsa, ma tereke ala zahriha min dabbe. Ýeriň ýüzünde bir jombende de goýmaz diýdi. Birden jombende. Jombenden bir biz. Otda da jombende, heýwanda da jombende, perendeler de jombende, derendeler de jombende. Bir däne jombende goýmadyk diýdi Allah taala. Eger karar bolsa tutmaly bolsa. Onda ýa Allah näme edip tutan aganda habarsyzmy sen? Ýok, Allah men habarsyz däl. Fela tahsabannallaha gafilan amma ya'maluz zalimun. Innama yuakhiruhum li yawmin tashkhasu fihi'l absar. Şowuna goýduk diýe. Fela tahsabannallaha gafila. Allah'ın sen gafil güman etme. Amma ya'maluz zalimun. Zalimleň bolup berşinden. Innemâ yuahhiruhum bişek bizi Allah tahyra goýjak şolary tutumny haýsy bir güne? Liýewmin teşhasu fihil absar. Ol bir güne ki gözler şol gün açyk galjak diýe. Gözler açyk galjak. Näme bolupdyr meger? Aňyrdan cehennem alyp gelýär diýe. Şol lawurdap duran ot Hel min mezid, başga artykmaç ýokmy? Başga artykmaç ýokmy? Oklasana maňa diýip, aňyrdan gyýyk çygyryp gelýärdi. Tekadu temeýýezu minel gaýz. Cehennem gaharyndan ýaryljak bolýardy. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. Guruh, guruh cehenneme oklananda ferişteler şonda sorajaklar, Alam ya'tikum nazir? Aýdan bolmadymy? Diýen bolmadymy? Fela tahsabannallaha gafila. Allah'ın gafil güman etme. Keşe Allah pygamber iberipdir. Kitap iberipdir. Kabul etmediňiz. Onda ya Allah sen haýsy bir güne goýduň? Liyawmin tashkhasu fihil absar. Gözleň açyk galjak günde men şu hesap kitaby gijä goýdum. Muhti'in görden çalam çalamdan çykjaklar adamlar. Muqni'i ruusihim. Gözlerini başdan şeýle galdyryp, hala meýdany mahşer alyp barýarlar. La yartaddu ileyhim tarfuhum. Göz Pilik-pelik gurmar diýýär. Göz şol dikjek gözüni, göz yzyna urjak diýýär. Wa afidatuhum hawa, ýürek boş, gorky dolupdyr ýürekde. Ýürekde umyt ýok diýýär Hudaý saklasyn. Kimiň hakynda? Fela tahsabannallaha gafilan amma ya'maluz zalimun. Zalymlaryň bolup berşinden Allahny gafyl güman etme. O şu zatlar bir düşünmeli zatlar musulman dogan. O dünýe bäş günlük dünýe. Hemçanki geçenler geçipdir. Bizden-de geçjek. Ondan şu taýdan şu dünýede Allah Resule görä ýaşamaklygy inşallah maksat tutunmaly. We're done turning the other cheek. Remember, David didn't pray for Goliath. He killed them. America is a Christian nation, so those terrorist Muslims can fuck off to any of the 57 Muslim nations. There is only one true God, and that is the God of Israel. Gave my brother, did everything but gave up. Stabbed my back, I came front. Still we win, we prayed up. Even when we died, we raised. Sonunda gözlerimiz bunu da gördü. Amerika'da yaşayan Teksas eyaletinde aşağılık bir kadın Müslümanlara terörist diyerek Kur'an-ı Kerim yaktı. Sayın devletim, sayın yetkililerim, Amerika'da yaşayan Müslüman kardeşlerim, Türklerin devleti bu alçak kadın acilen yakalanmalı. Hangi deliğe saklanırsa saklansın gereği yapılmalıdır. Bu alçaklığa Müslümanlar olarak göz yumamayız. Göz yummamalıyız. Bugün bir tanesine göz yumarsak yarın binlercesi çıkacaktır. Şimdi şuna da dikkat edeceğiz. Bu olaya hangi partiler, kimler, hangi siyasiler tepki gösterecek, kimler sessiz kalacak? Şimdiden söylüyorum. Bu olaya kim sessiz kalırsa namerttir, alçaktır, hakkımız ona helal değildir.